Täze ýyldan öň berhis tutmalymy? Berhis tutmak täze ýyl bellemeň oňaýsyz täsirini azaltmaga kömek edermi? Haýsy diýeti has gowy we haçan berhis tutup başlamaly? Bir ay öňündenmi ýa-da bayramçylykdan soňramy? Bayramçylykda bir näçe kilo horlanmak isleseňiz näme etmeli? İlki bilen çäkden aşmaň. Başynda tok döşünden we twarokdan ibarat bolan berhis tutup bayramçylyk hepdesinde bolsa türkmen saçagyny emele getirýän hamirli tagamlary we alkogol içkileri bilen belleseňiz, onda siziň aşgazanyňyz we bagryňyz ruş oglan etmezden özüňize düşman bolar. İz ýanyndan sary gaýnama ýa-da pankreatitdan diýmek üçin, horlanmak üçin sarp eden wagtyňyzdan has köp wagt we serişde harç etmeli bolarsyňyz. İkinciden, kim-kimden horlanmaly. İnternetde bayramçylykdan 10-14 gün öň 7-10 kilogram horlanmaň jadyly usullarynyň beýany köpdir. Ýöne bularyň hemmesi size gowluň ýerine stres getirip biler. Saglyga peýdaly şekilde horlanmaň iň amatly tizligi hepde 1 kilogram. Kaloriya sanyny bolsa bayramçylykdan 1 ay öň azaldyp başlamaly. Bir näçe kilo azaltmaň iň gowy usuly şol bir durmuşyňyzda dowam etmek bilen umumy kaloriya mukdaryny azaltmakdyr. Munyň üçin berhizdäki uglewodlaryň sanyny azaldyp, esasan gök önümlere üns berip bilersiňiz. Miwe we däni iýip bolýar, ýöne mukdaryny üns bermeli. Şol bir wagtyň özünde düzüminde peýdaly ýağlaryň muktary köp bolan deňiz balygy, hoz, avokado, zeytun we meske ýagy, ýokary hilli et ýaly önümlerden başga zatlardan köpräk iýmitlenmek maslahat berilýär. Vitaminleri ýatdan çykarmaň, omega 3 we magni metabolizm prosesleri gatnaşýar. Her nahardan soň ganda insulin öndürilýär. Bu ýagyň dargamagyny peseldýär. Görşümiz ýaly näçe köp ýese horlanmak şonça da kyn. Peýdaly ýağlar has gowy doýurýar. Şonuň üçin naharlaryň sanyny azaltmaga we naharlaryň arasynaky wagty aňsatlyk bilen geçirmäge kömek eder. Bayramçylyk günlerinde de özüňize gowça seretmegi ýatdan çykarman we garnyňyzy aşy doýurman iýseňiz, düzüminde şeker we margarin bolan önümlerden dänseňiz has gowy bolar. Bu ýagdaýda siziň saglygyňyz we figuraňyz az ýan çeker. Onna täze ýyl bayramçylygynda berhis tutmagyň iň kyn işleriň biri bolmagyna garamazdan edip bolarmy? Ýa-da nähil ýagdaýda täze ýyl bayramyndan saglygymyza azrak ziýan çekdirip boljak pikirleriňizi kommentariýalarda garaşyp size inneki videomyz üçin saglyk bolsun diýäris.